Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Bahreýniň paşasy bilen Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatda gepleşik geçirdi. 17 martda Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa resmi sapar bilen Aşgabada bardy. Türkmen paýtagtynyň halkara aeroportuna ýokary derejeli mihmany Türkmenistanyň ministrleri kabinetiniň başlygynyň orunmasary we ýurdun daşary işler ministri Reşid Meredow garşy aldy. Tadahanyň maglumatyna görä bu döwlet saparyna gawatlanyp Aşgabatda ilkinji Türkmen Bahreyn ýeşewirler maslahaty geçirildi. Oňa taraplaryň döwlet strukturalarynyň maliýe we bilim edaralarynyň hemde sowda, gaz, neft, himiýa, tekstil, telekommunikasiýa, turizm we beýleki pudoklaryň iri kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşypdyr. 18 martda Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Aşgabatyň Oğuzhan köşkleri toplumyna iki ýurdun döwlet başlyklarynyň arasynda geçirilen ýokary derejeli ikijak duşuşyklardan soň taraplaryň resmi delegasiýalarynyň gatnaşmagyna giňeldiren gepleşikler geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Bahreýniň kompaniýalaryny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriji taslamasynyň guruluşyna gatnaşmaga çağırdy. Şeýle Berdimuhammedow iki ýurdun arasynda syýasy, ykdysady we sowda ulgamlaryna hyzmatdaşlyklary ösdürmegiň çägine, Türkmenistanyň tekstil önümlerini Bahreýne eksport etmegiň mümkinçiliklerini seretmegi, iki ýurdun ýeşewirleriniň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmegi, transport transit ulgamly hyzmatdaşlygy giňeltmegi we beýleki käbir teklipleri hödürledi. Türkmenistan bilen Bahreýniň döwlet düzümleriniň we kompaniýalarynyň arasynda 11 sany özara düşünşmek boýunça memorandumy, Bahreýniň Gulf Petrochemical Industries Senagat kompaniýasy bilen Türkmenistanyň Türkmengaz hemde Türkmenhimiýa döwlet konsernleriniň arasynda 2 sany ýaşyrynlyk hakyny ulalaşygy, özara düşünşmek hakyndaky memorandumlara şeýle-de Türkmenistanyň hökümeti bilen Bahreýniň hökümetiniň arasynda diplomatiki gulluk we ýürüýte pasportlarynyň eýelerini viza talaplaryndan özara boşatmak hakyndaky ulalaşyga gol çekildi. Iki ýurdun şu döwlet düzümleri özara düşünşmek boýunça memoranduma gol çekdiler. Merkezi banklar, sport we ýaşlar ministrlikleri, bilim ministrlikleri, sowda senagat edaralary, Türkmenistanyň hemde Bahreýniň hökümetleri şu ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek wagtynda özara düşünşmek memorandumuna gol çekdiler. Elektron hökümet, syýahatçylyk, transport, medeniýet, dinanlaryň işleri. Gol çekilen bu ulalaşyklaryň iş ýüzüne getirjek bähbitleriniň türkmen halkyna gönüden göne nähili oňyn täsir ýetirjegi ma'lum näl. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Arap dünýäsiniň Türkmenistana gyzyklanma bildirýändigini aýdýar. Bahreýniň paşasy Hamad bin Isa al-Khalifa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy bilen Aşgabada bardy. Türkmen prezidenti Bahreýniň paşasyny bitaraplyk ordeni bilen sylaglady. Türkmenistan bilen Bahreýn paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1995-nji ýylda ýola goýuldy. Ondan ozal 2011-nji ýylda Berdimuhammedow Bahreýn paşalygyny resmi sapary amala aşyrypdy.